Assalamu alaikum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 11-nji oktýabry Ala Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigi. Bugünkü gepleşikde biz goňşy Eýranyna dowam edýän soňky protest çykyşlary bilen baglanyşykly gurrun etmekçi. Şol aradaky wakalar bilen baglanyşykly gurrun bermeginem sorap pikir alşmak üçin asly Türkmen Sehraly ýerleşimiz Häzirki wagt Türkiýanyň Edirne şäherindäki Trakiýa Uniwersitetinde sungat urundan tapak berýän sungat ilimläriniň doçenti Abdurrahman Diýejiň çağırdyk. Abdurrahman, hoş geldiňiz. Köp sağ ol, taňary ýalkasyn. Allah Murat. Abdurrahman, Abdurrahman, sizem şu öz kanalyňyzda soňky wagtlar ýygy çykyş edip gelýäňiz. Şu Eýrandaky dowam edip gelýän şol dowam edip duran şu paçgaly wakalar barada. Sizin YouTube'da Ey Türkmen ady bilen kanalyňyz bar. Latin harflary bilen bilen ýerleşdirmeli ýasalar Ey Türkmen diýip. Aýratyn ýazmaly Ey Türkmen diýip ýazsaňyz Abdurrahman Diýejiň kanal çykar. Şo taýda Abdurrahman ýygy derli ýagdaýda şu Eýrandaky häzirki dowam edip duran paçgaly wakalar barada gurrun berip dursa gönnün içinden maglumat alyp otyr. Abdurrahman berýän maglumatlary biz üçinem gyzykly menem diňleýän. Şoň üçin şo wakalar barada bir pikirini aýtmamy sonra awamda çağırdyk. Birine şo barada bizim üçinem türkmenler üçinem bir tapagalar ýaldatlar barmy? Hem näme ýeride çykdy bu wakalar, näme üçin Eýranyna näme sebäp boldy? Şular ýaly giňlerimde täzeden ýene bir halk goýdularynyň mögüjemegine. Ni Abdurrahman ýöňe bilen şo sorajakladym. Şol bize meýalim bolşýaly bir aý bolup barýarda. Köp habar ferişdelerem onu aýtdylar. Bu sebäbini şol geçen aýyň sentýabryň 13-nü Tehranyna şol Eýranyň şerigat polisiýasy diýilýän şo polisiýa gullugy tarapyndan Mahsa Amin diýilýän bir ýaşky 22 ýaşly bir gyz öldürüldü da, öldürüldü. Ýöne onu polisiýaň öýde boyun alanok, öldürendigini her hili bahana tapýarlar. Ýöne o taýda şolaň tutmagy, şonu akitmekleri, şol öýde polisiýa uçaşdaklaryna kamerasyna dykmaklarym, şo hamala şo ýaşkydyň kellesine atan hijaby perönjegi bir norma kada göre dälmişin. Bolmasa kellesinde barmy eken şoň perönjegi bolýan. Ýöne şonam şol kanagatlanarly diýip hasaplaman, şoňa da arsarap, şonu ekitipdirler. Netijede de 3 günden soň 16-njy sentýabrda da şol öldü, aradan çykdy. Indi şoňa da lokan bir giňerimde tutuş ýurt boýunça goýdularyň ýüze çykmagyna getirdi da. Buňa öýde diňe şol gyýdyň ölüm bilen baglanyşyklymy bolmasa Eýranyna bir polisiýaň elinden ölýän adamlar başga da bar, ýani biziň bilişimizde görä ol birinji gedek däl. Ýöne näme üçin aly böyle şol ýaş gyýdyň ölümi şolar ýaly protest demonstrasiýasyna getirdi. Häzir hem dowam edipdi. Şoň umuman sebäbi näme bilen baglanyşykly diňe şol gyýdyň ölümi sebäp bolmy ýa-da başga da bir giden kompleksden obyektiw bir sebäpler barmy? Şo sebäpler näme bilen baglanyşykly? Bar bolsa. Sağ ol Allah Murat. Men söz başlamaka gysgaja ýanky YouTube saytymdan bir zat aýdasam gelýär. Men şonu aslynda bu ýanky ayağa galmalardan öňe çykdym. Niýetimde şu Türkmen Sehramyzda öz Türkmen tarihi, medeniýet dili ugrda bir zatlar aýdaýyn ýöwredeýin. Ýöne bu meselelerde ortaya çykandan sonra şu taýdaky günnelik ýagdaýlardan gurrun etmeli bolýar, dowam etdim. Ýanky Türkmen dogallarymyz hem Ey Türkmen ýanky tanışyň ýaly, şoňa abone bolsalar da men gat beğenirim. Şu wagtdan aýdaýyn, köp sag bolun. Indi gelýär siziň soragyňyza. Şu aslynda ol diňe bir gyýdyň saçynyň görülmeginden göz başalyp gelýän bir ayağa galma däl, baş göterme däl. Eýranyň şu wagt 40 ýyl bäri şol rejim dowam edip gelýär. Başta da şol ilki yıllarına başörtü diýen zat, başörtüye hijab diýen zat mecburi bolmaly diýen düşünje bady büyük alimler arasynda.
Yöne ikinci bir tarapdan hem şol hökmen mecburi bolmaly musulmançylyk şol diýip zor bilen bolsa etmeli. Soňunda da şol tarap güýçli çykdy. Şolun eline geçti ýa-ni hakimiyet. Ondan ol ýokarrak düşünje aýdyň seredellerem olaram öldürildi, ýetip gitdi, ýok etdiler. Aslında İran'da bulunan revolüsyon baş tutanlar yok boldu da sonra näçe derece adamlar hakimiyeti ele geçirdi. Şeyde 40 yıl bäri gelýär. Muna maýdaýly şol büyük din adamları köplenç hijab başörtü diýen zat bir hökmen bir mecburi bolmaly zat däl. Etseň sogap, etmeseň hem zorlan etdirmeli däl şol ýaly düşünjeler bar. Hatta dinin özü aýtýar la ikrah fiddin diye. Dinna mecburiyet yok. Zorluk yok. İsleyen eder. Allah Teala da şol üçin kıyamatta cenneti koyupdur diye cehennemi koyupdur. İsleyen cennete gitsin, isleyen cehenneme gitsin, yolunu özün bil. Bunlar bolsa hemmesin zorlap cennete gitmeliýärler. Şeydip barşyna cehennemden çıkarýarlar yani böyle ýagdaý var. Indi bu 40 ýylyň içinde şol revolüsiýa İran'a bolly şany ýykdylar, büyük arzular üçin, azatlyk üçin, demokratik bir şertleriň döremegi üçin, demokratik sistem ortaya çykmak üçin. Hani men şona da jak bolýan şu taýsy ediňiz böleýin, şol 1979-njy ýylyň İran İslam rewolýusiýasyndan soň şu dini düzgünler hatan berkidildi. Sebäbi näme? Sebäbi İran'ın hakimiyet başına ulamalar, mollalar geldiler da. Esasana Ayetullah Hameyni'nin şu gelen diýogurundan beýlägem, ondan şol dini düzgünler berkidilip başlandy. Bolmasa şol 79-njy ýylda hakimiýetden agdarylan şol Muhammed Reza Pehlevi has dünýäwrek siýasat alyp barýar. Da ýöne şol Günwatara Amerika tarapdar siýasat alyp barmagy hem ýurdun nebitini, ýani energiýa resursyny muduna diýen ýaly Günwatara berip hem kontrollugyny hem Britaniýaň kontrollu aslına bermegi halkda gahargadap döretdi. Şoň netijesinde de revolýusiýa boldy. Ol revolýusiýa ýöne diňe bir İranlaň, Parslaň öýleri däl. Odalam şol türkmen sähräri ýyldaşlamy bilenem gurulşdyk şu mesele boýunça. Siz hem şo ýogurlarda gatnaşandan beri siz bilen bilerikde müňler şebediňi türkmen sähräri ýyldaşlamy türkmenler şo taýda şoňa da gatnaşdylar. O ýogurda Kommunistik partiýaň hatarynda durupdyrlar bilen türkmenlerimiň köpüsi ýöne. Şolar özlerine bir-birine antagonist bolan bolsa, sebäbi islamçylar bilen kommunistleň näme mezhebi bir däliýen ýa olar sebäbi kommunistlere huda ýok diýip ateistik näme anan ýa-da ideologiýa. Islamçylar hem huda diýip tutýar, Allah diýip şeriat diýip tutýar ýöne. Şo ýanky Pehleviň şaň rejimine gerek gelenni şolar birleşdiler. Gaty köp güýçler, partiýalar birleşip siz bilelikde şonu gidirdiňiz. Türkmenler hem şoňa goşandyny goşdylar ýöne. Agyrdan şu taýda hem bir tarapdan din güýçlendirildi. Diniň ýa-ni düzgünleri, şeriat düzgünleri berkidildi. Üstüne de Türkmeniň hem günü hasam yaramaz boldy da. Sebäbi hakimiyet başyna gelen täze ýa-ni adamlar size garşy marka bir ygdara başladylar. Şondan soň hatda biziň köp Türkmen sähräli illeşlenmez gaçyp çykmagy mejbur boldylar. Türkmenistanyň territoriýasyna geldiler. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň hakimiýetleri bir pena berip bir howanlar çykmadylar, çykmadylar da. Ana olam gynaşdy tarapy. Şondan ýankydan başlasak da şo din berkidildi diýdiňiz da. Şu taýda şo Pehleviň dögür gowdy diýip bolarmy ýa? Näme häzir kineme islamçylar gelmäke? Ya onu ikisini deňeşdirýärlermi? Soň reformalar boldymy oňuň tarapy? Hemme taraplaryň erwet diýip bolarmy? Şol soňky gelen rejimiň alyp baran siýasatyny. Inni şol Pehlevi döwrüni daşar ýurde neft meselesi ol birat çylşyrmyrak. Ol birinciden hususy wagty ol haýsy ýyllara barýar. 79 dälle ondan bir 30-40 ýylla ýyda gitmeli bolýar. Edenne 40-njy ýyllar barýar. Şol 40 ýyl soňrasy bolan zat aýaplanmalar revolýusiýa İranla
Onun asıl sebebi o değil. Edil tersine milletin ol petrol nevit milletin kisesine girmeye başladı. Ekonomik yağdaydı katı kovu oldu İran'da. İran'da artık inni şah güçlenip dünyada da şol sevitleyinle öz sözüne aitmaya başladı. Sebebi Amerika hem işe özüne kulluk etyen, özüne dinleyen devletler isleye. Hayratıyla nevti olan yurtlarda inni şol şah o vakta OPEC'te şon kıymatlar kaldırmalı, aşağı etmeli ya neft çıkarmalı deyip zada baş kaldırıp başladı Amerika. Yeni bir taraftan sanayide de özüp başlap barıyadı. Olar bir gördüler İran'ın elinden çıkıp barıya. Amerika ya emperyalist güçler emişe bir devlet elinden çıkacak, bu şonu bir il yıkmalı. Onun yerine neyme getirsek kovuy? Ha, şu İran milleti dini köp kovur ya, şu Moğollar, Ahullar öňden beri göreş verip geliyer. Ondan sonra bir taraftan o taraftan komünizmin bir zat hawpy var. İran'da da şol solca komünistler ine tuğda diye fedaydı olaram güýçli bir revolüsiýa bolup da komünistlerin eline düşmesin diýip Ahul Moğollarny getirdiler. Indi sen edin, şolun arkasından ne gün vatar durýar da şu Moğollaryň Matar var arkasından. ama gün matar var. Awo, Yoldan indi var. Barem ne? var. Näme milletin o wagtda gaýtan aýlyklar gowy, ýaşaýyş gowy. Täze gelenler näme diýdi? Bize size hem dünýäňiz berjek, hem dininiz berjek. Ekonomi, iqtisadi tanqira edip bilen oklar. Milletin ýaşaýyşy gowy. Näme dinden girdiler, ay kafirlaň ýaşaýyşydyr, başlar açykdyr, fysat, fıskçydyr vardır. İslam gelse nevit mi? Nevit diýen kapyňy da getirip berersidiler. Kapyňy da hemme zat gulala gul boljak milleti anladylar. Millet biraz sağda boldy da, onyýaly boldy. Hem din hem de dünýä geljek bolup gowdat diýip bir de yaman propaganda etdiler şu Homeyniň üstüne. Yeni bir zat var da. Ayda görünýär diýip başladylar. Onu Allah Teala beripdir. Ayda şol surat görünýär diýip başladylar. Şey dip ağladılar halkı. Indi yeni bir tarapy var da ýöne şu mesele, ýani kindi bular bu gelen Moğollar Azrail'e karşı gater ve tiyata dalıp başladılar. Teýär Pehleviň döwründe Azrail bilen İranyň gatnaşygy näýlem bolsa bir el halyra gowrakdy da gowdy. Emma bu Moğollar geldiler de şu Jühitler bizim düşmanymyz diýip täbi üstüne de olarda ýadyra ýaragam barda Azrail'de. Özlerem madam hayvat atıp gelýär goňşy ýurtlara İrana da ondan bilen arasy bozuldy da şu islamçylar geldiler de Azrail bilen aralary bozuldy, Günwatar bilen arasy bozuldy, Günwatara nevit bermesini kesdi, nevitin kontrolüne ýetişiligine döwlete geçirdiler, millileşdirdiler da şu Pehlevi'den soň şeýdip British Petroleum ellerini gidirdi, ýani nevit sebitini İranyň. Ondan bular şol ykdysatda aýdan şu kıyınçylygyň men sebäplerini aýtjak bolýan dinleýijilere. Esas sebebi sanksiyalar boldy. Sebebi özüňizem ýaňa aýdýaňyzda şu Amerikan elinden ya Anglo-Saksondan elinden aýdylar bir ýurt gidip urasa ondan olar hökman şolar ya izolasiýa salýa ya häkimiýet agdarlyşyny geçirjek bolýar. Ine netijede de soňky onlar şeýlerini İran şu Günwataryň sanksiýasyndan çykyp bilmeýän gelýär da. Olam ykdysady ýagdaýyny çökmegine getirdi. Indi bir tarapdan halkyň belli bir bölegim düşünýän, ýani men şu taýda İranlylar bilen gurulşyp görýän zat bolyn. Olar aýdýar biz düşünýäs diýe şu düýp sebebi Günwatar biziň işimiz bilen näme işi bar? Biziň ýagdaýymyzda içerki siýasatymyz bilen näme işi bar? Ýöne Günwatar bize sanksiýa girdi, biz şondan kösenýäs, o düşünýäs diýe. Ykdysady ýagdaýymyz şolar sebäpli bizi şunu ýaly ýagdaýa düşürüldi diýe. Ýöne beýleki tarapdanam çydar ýalam däl ýa-da häkimiýetden talap edýär. Biziň çöregimiz ber, aýlygymyz galdyr, ýagdaýymyz gowlandyr. O daşarky ýurt döwletler bilen Günwatar bilen näet bolýan oňuş ýöne bize çöregimiz ber. Olar şeý dip tutýar. Ýani şu iki arada da o dini häkimiýetem bilen oňy näetjek. Halka bir göwnü tapmaly, çörek bermeli, aýlyk bermeli, günlük bermeli. Daşarky ýurt dünýä bilen feodal gatnaşygyny etmeli, ona metdiren oklar.
Gün watar bilen bular arasyny gowrandyryp bilen oktaýa gün wataryn goýan şertlerini bular berza etse onu Eýranyň ödügi tiýarlygyny bitirmek mümkin. O taýda bir giden şertler var. Awa. Yani yadro yaragından el çekmeli, onun howpsuzlygy nemetjek. Onun bir giden başga da zatlardan el çekmeli bolýar da Eýran. Indi siziň özüňiz şu ýagda çykalgan näme de görýär? Indi şu Eýranyň häkimiýetleriniň yerine bolsaňyz, siziň özüňiz näme iltiýat alyp barardyňyz? Gün watara gapyny açyp bolýar, ýadro yarag nemämizden hem planymyzdan el çekeli, Azrail bilen gatnaşymyzy gowlandyraly, Azrail çöwregine hüjüm etse de Palestina näme etse de gözümizi yumaly. Hawa Siriýadaky meselede goşuljak däl. Hawa Amerikan alyp barýan fiýatynam bir tank içjek däl. Näme etseňiz etiň ýakyn günde orada bir sesimizi çykarmaly, leppey diýip duraly. Hizbullah'nam gollajakka, Hizbullah da gümüne gitsin diýip onan beýdiýse da Eýranyň ýagdaýy gowlanarmy şonda? Ana edim, siz minde häkimiýetiň başyny otyrsyňyz. Ne ýekece bir meseleni aglap geçeýin. Öňkü şah Izrail'in gatnaşy da hiç wagt Izrail'in ilçhanasyny Eýranyna açtyrmady. Bir batdy, yani bir çeni vardı da, bir çeksiz bir gatnaşyk ýokdy. Şonam kara her näçekle Izrail'in adam ýaly görkezjekler de, olam öz çenini bilýän adamdy. Başka kemçilikler bolsa da adamları öldürmeyenem gitti. Bunları bolsa öldürüp kıranacakdır. İkinci mesele gelir bolsa gurrun şu yerde bir rejim, bir ideologiyanın üstünde kurulanına, ideologiya olanına şolda hemme daldır şu ideologiya göre tanımlamalı oluyor. Şon esasını döredip şon uğruna gitmeli. Ol rejimen bir adam ne Allah? Hemme şol ideologiya inanýarlar bir topar olup bilelikte şu sisteme hakim oluyorlar. Ol ideologiya İslam olup bilýär, din olup bilýär, komünizm olup bilýär. Näme şondan başga hakykat ýok gitmeli. Eýran şu başlandan beri dinni başladylar aslında bu dinam näre olan etýän işlerini özüne açyk görsek din bilen bir bağlanşam ýok, onu başga bir görüň açmaly bolýar. Ýöne şol trolaşdan dünýäde nirde başta musulman diýip başlar şaýy bolsa şu taýda hereket etdirmeli adamlar ayaklandırmaly. Irak'ta mesela Irak'taki şaýlary dürüstlükde başladı, şolar ayağa aldıracak. Sonra Lübnan'a geçti. Ondan sonra Suriye koşully. Bir liderler var, bir de şolara anam getirip, iman getirip, şoların näme diýenini şu taýda kabul eden, gözün ýemip giden insanlar var teoreginne. Şolar çiğnem bolsa, bular näme dünýäni awat etjekler, iwat etip duran bolsa da awat etjek diýerler. İslam her ýere ýaýratjaklar, şiýalar boldajaklar. Ondan eger bugün alakany ay bolýar, men razy näme diýseňiz Israil'le näme işim ýok, Lübnan'la näme işim ýok diýseler, häki ideologiya ters gelýär. Dogry, Amerikana galat etýärler, oňuşup bilýärler, ýöne arkalary boşaýar. Sebäbi özüni meňdeş adamlar onu saklap otýar arkasynda. Bir yerek näme bolýar, içerden özleri oňuşman öz işlerinden savaş başlaýar. Şu taýda kä wagtda Eýranyň käzatlary düzeltilýärlerden misal üçin şol ýygylar stadiuma zada gir futbol maçlary ýarşy seredip bilmeýärdiler. Şonda käler açyk zehirler de var da aşak bolýar. Ýöne ol howza diýilýär medreselerde, dini medreselerde oturan ayetullahlar bar, tarlar we milletiň arasynda da aty täsirli howzly. Olar karşı durýar da bular haýkyrýarlar. Hökümetdekiler hem gorkýar şolardan. Näme? Güýjini şolardan alyp otýar. Ola bolmasa bolmaýar. Şol üçin hawa diýmek bir adamyň işde de bir sistem ütkemeli bolýar. İçinde bir devrim, revolýasiýa bolmaly. İçeride büyük bir reform bolmaly bolýar. O reform başlasa da käzat ütkemeli bolýar. Ütbejek zatlaryň bir işi. Näme üçin diňe bir adam 40 ýyllap başynda durup lider bolup durmaly. Näme üçin referendum bolmaly? Näme üçin siz olary oňuşýan, näme üçin azatlyk bolmaly? Halk sözüni aýdyp bilmeliler. Siz şu wagtda çelli onu ýalňyş ýola gidipdirsiňiz. Siz çekilin, dogry bilýärler gitsin. Kän gürrüňler gelýär da,
bular bilýärler, o tarapdan oňuşsalar geçerden ýykyljaklarını bilýärler. Şol üçin ýola dewam etmeli bolýar. Başga çäreleri ýok. Indi bir zat adan şu İran'yň raýatlary bilen gürleşende şo taýdan çykyp gelenler bilen gürleşseňe bir bolar gaty bir dinler adamlar ameňde işdäl adat raýatlaryň gurrun ne diýenler. Indi İran'yň adaty ýa bir gaty bir dinler däl. Indi şol häkimiýet başyndan aky aýdaly dünýä urak adamlar wa dinarlara arkasyny digireýänler ýöne şu häkimiýet taklajak. Şolar şu dinarlardan ýüze gurup adaty halka arka digireseler. Adaty inteligensiýa arka digireseler. Golluk tapmazlar mı saýlawlarda şolara ses berjekler näme? Hökman dinar däldir aglabasy. Aglabasy meň pikirimçe aram pikirli adamlar. Modern pikirli adamlar. Şolan golluk bilen şolar häkimiýeti taklap bilmezmi geljek? Häkimiýet başyna geljek adamlar. Misal üçin Ahmedinejad bir üýtdöşük dinar diýiljek däl, Mahmud Ahmedinejad prezident boldy 2005-2013 ýyllar aralygynda. Üýtdöşük bir dinarly bilen tapaklanan adam däl. Indi şol arkasyny dinarlara diýremen, inteligensiýa diýrep, adaty halka diýrep, has modern teatr alyp baran bolsa. Näme şonu dinarlar gelip indiki saýlawlarda ses alma diýal edebilirmi? Edip bilmeli, dinarlaryň sany azdyra. Näme pikir edýär? Şöyle bir şu taýda Türkmenistanyňky siyasi sistemle bir meňzeşligim var İran'yňky bilen. Şu wagt misal üçin Türkmenistanda bir saýlaw geçirildi. Näçe adamam kandidat diýip orta çykarýarlar. Şolaň hemmesi dogrudan halkyň isleýän adamlar. Ya hükümetin özü yakın adamların tikýämi, biraz köpelsin oylar sesler diýip. Şu İran'da da şonu ýalyjak bolýar. Ondan beterrek diýjek bolýar. İran'da sen Ahmedinejad saat diýdiň hemmesi öňden görülýär. Öz adamlar, şol kadym terrorlarda da ele var. Ondan hemme şol sistemin içinden şol binasyny kuran adamlar olar. Şol için olar wara güýje gelenden soňra ýöne öder oňuşman başlaýaly etýärdi. Öz adamlary. Ýogsa İran'da sekular bolsaňa hiç ýol ýok. Ol kandidat bolup bilmeýär. Olsa sekular bolsa, biraz azatlyk soraýan bolsa, bir misal bereýin, medende näçe şey boldy. Mir Hüseyin Musevi öz Homeyniň döwründe zat bolan, premier minister bolan adam. Şol ýöne bu häzirki lider, dini liderle araga gowdýar. Şol kandidat boldy. Millet de şonu saýladylar, inanýarlar şoňa. Soňra näme boldy? 10 ýyl bäri medeniň anyk onurkendir. Şu wagtda ýaty. Dynna bir öýde hapsda ýaty da, bir öýden çykmalylar. Bundan içinde. Awa İran'da bara ol aýtýanyň bolsa bir azat saýlaw bolsa onda gurrun ýok. O millet de ýam saýlajak, isleýän adamdan getirjek. Kim oýjagyndan bilýär, oňa ruhsat etilmeýär. Indi 4-5 öň adam goýýarlar, şuňa bir iň soňunda reisi diýip şuň reisi prezident boldy da şu. İran'yň öz resmi beren zadyna görä, şol resmi sanyna görä diýen. Statistik. Ne Türkmence sözem ýok, sözem ýa İngilizce gelmeli. Şoňa görä 135 oy berdi, ses berdi diýen millet. Resmi. Gayri resmisi şu 135 hem näla 115. Şol utanmany oturýar bir milletin prezidenti bolup otur. Bolýa, indi şeýle sora baryn. Indi häzirki halk goýdanyňlary hasam müjep, büýje alyp gidip otursa, buňa men öňüni alyp bilmese häzirki dini häkimiýetlerim. Bulam agdarlyşyga getirse. Indi buň soňu näme bilen oturup biler. Halkyň adamsa saýlanyp bilermi? Agdarlyşyk goda güýçlen. Yani halk ally aýdalyna Ukrainada bolşýar 2014-nji ýylda häkimiýet agdarlyşy boldy. Gyrgyzstanda boldy häkimiýet agdarlyşy. Şunu ýalatlar birden ýadyr bolsa, ýa Gürjistanda boldy bäwul rewolýusiýa diýip. Şolar ýaly bir zat bolan etdiň halkam öz adamsyny getirip otursa, şo taýda
oturdurlarmy dini ýa-ki häzirki rejim öz güýjüni, öz ornuny berermi ka aňsatlyk bilen? Grajdanly gurşy turmazmy? Olaň tarapdarlara ma badyr öyle. Nähili ýagdaýa getirerini? Häkim ýa-dagdarlyşy bolsa. Şunu bir kelime de aýtsak bermedi. Näme üçin? Birincide bu birinci gedek ayağa alış değil bu. Şu 10 ýyllary 3-4 gedek millet şeýle tutuşlaýyn ayağa manyal güýçli bolmady. Ýöne köp şäherlerde ayağa aldylar. Bular näçe her gedek internet kesýärler da adamlaryny iý berýärler, bir günni öldürüp bilen öldürýärler. İň soňky 2 ýyl, 3 ýyl öň boldy da 2000 adam öldürdüler bir gün içinde. Bular diýär bir köp öldürsek diýär dinar goýarys diýär, ondan soň sesleri çykmaz bolan diýär. 2 ýyl ýetişe ýene galýar şo millet. Ýene galýar. Hereket dewam. Nedir häzir kwaltam şo statistika var bir aýam bolanok da häzirki gowy bolan olyn. Yani şu resmi ünlü boyun alyan, resmi habar çeşmelerinin berýän maglumatyna görä eýem 50'den burak adam ölüpdir. 150. Häzir 150. Resmi çeşme 50 teorik 50'den täl gowrak diýip berýär da. Bolar resmi däller alternativ çeşmelerim 150 teorik diýip berýär da. Oňa maglawaty şol polisi işgärler diýip berýärler, polisiýerleri öldürýärler häzir. Prosesçiler. Şeýle Diňe şu Bulgaristan'ın eyalet bada Sunniler. Diňe şoň özünde 80 adamla onu taşar ýurtdaky kän radioda atdyram aýdyp ýa-ni olary ýa-da kaldan hiç adamam öldürmeýär olar emme. Başgalar öldürýär olar diňjek bolap. Ondan indi o taýda bilýänmi? Häki ideologiýa rejimi var ýa-da. Bular şuň hay bolýar sizinki dogry gelin niýsele. Bulan inancı var, inancının düýübi paýa sarsylýar. Sebäbi bulan inancynda şol başyna alıp örtmese, din tamam bolýar, diniň işi gaýtdyýar. Diniň. Ondan bulan İslam Cumhuriyeti bolsa, o diniň o taýda manysy bolmuyor. Ol ikinji, üçinji adamları da getirecek öz ýygynyň. Oňra da millet inni 10 ýylyň içinde diňe bol hesap başörtüň derdi däl abi. Diňe bir bahana bir. Millet şular islemeýär, şulan gitmegini isleýär. Şu wagt atýan ıslıgallar, şygarlary bize başörtü gerek däl. Ondan geçti. Ölüm bolsun Hameneýi bardy. Mollalar hemmesi gümün çekip gitsine bardy. Ine Hameneýi ýa-ni näme diýär? Bagyşlap bolyn, oktyabryň başynda mundan bir hepde ýalyň. Bu diýär ýurtdaky häzirki goýdolaryň aňyrsynda Amerikan Birleşen Ştatlary bilen Siyonistler ýa-ni Israil urdy da. Şonu ýaly beýan etdi. Madamam şonu ýaly beýan etdi ýani öňkü çykyşlarda o 2019-njy ýylyň ahyrynda şu güýdünde noýabr dekabr aýlarynda bolan goýdolaryňda da ýüzlerçe adam öldü da. Ýadyma düşýär da. Şonu da Hameneýi şey diýär da ýa-ni bu anartında Günwatar durdy ya. Bir tarapdan Günwataryň bar bolmagy mümkin täze Günwatar gazyklanma bildirýär rejimi çalşyrmak üçin Eýranyny. Onu gizläp oturanok Günwatar. O gitsin ya da şol Hameneýiň rejimi gitsin. Ondan halk adatlygy eýe bolar diýär. Indi bu taýda ýene bir ýene howply tarapy bar. Aýdaly Günwatar batyş görkezýär şu çakaçyny halky ayağa galdyrjak bolup görkezýär adam izolýasiýa salanna. Günwatar onam gizlänok. Halky açlyga salýar, halk ayağa galdyryn diýip. Indi halk şu Günwataryň istegine laýyklykda ayağa galdy diýeli. Häkimiýeti agdardy bir zat edip öz adamsyny getirdi. Täze gelen adamam Günwatara tarapdar siýasat alyp barsa aýdalla. Doğru Günwatara tarapdar siýasat alyp barýar diýeli. Indi Günwatara tarapdar siýasat alyp barmak diýmegem, ýankaýşym ýaly odal bellek geçişim ýaly börgüden datlary boyun almaly sen. Eglişige gitmeli. Ýani Eýran özüniň öz ýetýärliligiňi belli bir derejede Günwataryň emrine tapşyrmaly. Onun ýakyn Günwataryň siýasatyna hiç goşulmaly. Amerika näme etsen, Izrail näme diýär, Britaniýa näme diýär ýakyn Günwatyrda başga ýerlerde. Eýran tekin çykarmaly. Ni şo ýagdaýyň özi gowluga getirip bilermi Eýranyň ýagdaýyny? Sebäbi özüňiz bilýäňiz,
Günwatar goşulsa soňky wagtlar ýakyn günnägordäki revolýusiýalara günwatar goşulsa ýurtlar çalşamak bilen bolýar. Onu biz Libiýada da gördük, Irakda da gördük, Siriýada da gördük. Owganistana bardylar, onuň düzetmän gaýtdylar gaýta. Talibany häkimiýet başyna getirip taşlap gaýtdylar. Şu günwatara arka diýreseň, İran'a guguluk bolar häzirkiden gugulanor diýip garaşyp bolarmy? Ya olam ýene nowatdaky bir weýrançylyga getirermi? Hatam beter weýrançylyga. İran'da şol yankı aydanım şol 10 ýylyň näbir ayağa galyş boldyydym. Şonda İran halky Amerikadan da golda usleýärdi. Obama wada o wagtda, Obama. Şonda Obama hiç kömek etmedi. Gaýtam İran hakimiýetine pul verdi. Yatıran pulları vardı Sanskiyada. Şu wagtam Amerika goldayan diýmeýär aslında. Joe Biden'in ýa bir gün öň biz rejimi ütmetmeň ýygyny däldi. Gaýtam aşagdan oňuşup şoňky ýatan pullaryny berip İranly oňuşmaň orunna. Olar hiç wagtda halka ýüregi awmaýar, olaň derdi biziň aramyzda demokrasiýa bolsun, bolmasyn o däl. Olar şo fürsatdan kullanyp öz milli manfaatları peýdalaryň uğruna gitmek. Amerikan görüşüşi şu wagt geçerdinem kıssaga düşüp dur. Şol imzalary atdyraýly, o şöyle İran hökümeti bilen aşağıdan goldaýy pullan bereýli. Amerika hiç wagt İran'dan goldamada, İran Amerika gol propaganda hemmedi. Amerika Moğollar getiren Amerikan özi. Şu taýda bolmagyny isleýän hem özi. Eger Amerika islese onu näçe ýyl öň bular galdyrybam bilýärdi. Edir. Hem işede İran'da millet ayağa galanna olan bilýän zady şol. İsrail etdi, Amerika etdi. Hawa sen gülýär ýaşap bedaş millet keyif edip pullarym ken meslikde hemme öz ýatan ýerine Amerika gelip durjuklyýar, bulada galýar diýdi. Beýle zat bam dünýäde. Olar Amerikaya başga hemme güýçler haçan goşulýar. Senne goşulmaýar yer ba bolsa, seniň bir ýaraň bolsa, bir girip boljak bir kemçiligiň şo taýdan ýeri ýara bolar. Ilki sen başlayan halkyň, ayağa galýan, bir zat isleýän, hawa ondan sonra bir Amerika mı hemme döwletde de başarsa goşuljak. Şu wagt Ukraina bilen Orsiýa savaşypdy. Bir ýerden başlaýar, sonra da başga döwletlere ýerýärdi. Ayaklanmalarda, ayağa almalarda da şöyle Amerika başlany, Amerika hatta yardım edip duran okşuvat. Ulokon yardımlarını hem biraz internet dağda aşak bolýarlar, pulman merjek bolýar İran'a. Amerikan aslında köp yerde İran ştaýny bolmak peýdasyna. Ne? Öldür giýmedi. Ebebi İran şu taýda Arap ýurtlaryna basmaga, Türkleri basmaga, hatta İsrail'in öz peýdasyna dogry seýret dursak. Hem İsrail, İran hemletçik ve saadetçik bolýar diýip o öýler Araplar öz oňuşup otyrar İsrail'e. Ýöne men belli bir derejede alalaşam. Ýanky pikiriňiz bilen Amerika häzirki İranyň häzirki rejimini golloýar diýmeňiz bilen alalaşam. Sebäbi bu sanksiýalar şu ýanky dini rejime garşy giýirilen sanksiýalar. Onda bir zat bolup biler, o ýanky aýdýany dogry başda Amerika gollap getirdi. Günwatar gollap getirdi bular bu dinarlary. Öňkü Pehlewiň aýyrmak üçin. Ýöne öz dogrun şagaty özüne ýagy boldy diýilen bir söz bolýar-da, öz dogru dinni özüne de ýagy dinni diýär-da. Bular dogurdy bular, bunda häzirki dini rejim. Ýöne bu dini rejimini bulan özüne ýagy bolansoň, ondan olar izolýasiýa salmak bilen bolýar, ykdysatda aýdan neme edip. Ondan bunlary ýene günwatary ýene bir gorkudýan ýeri, hemem gaharyny getirýän ýeri Hizbullah hereketi var. Livan'ın Hizbullah hereketi. O Livan'da da var, o Palestina'da da var, o Suriye'de de hareket ediyor. Şoň aňyrtynda da İran nurda, olam gildiğin zatdyal Hizbullah hereketini. Olam Hizbullah da gaty uly militaristik hereket da. Ol hemme ýerde İran'ın şol şaýlaňam ideologiýasyny alyp barýar. Onam arkasynda da maliýeleşdirýän, ýaraglaşdyrýan ýeni İran bolup durýar. Onam Izrail'e garşy bir ýerde hüjüm etse Izrail'e garşy Hizbullah edýär da. Ondan ne bilam günwataryň ne bähfidine däl, ýakyn günne gorda şol ýagdaýa goşulyp beren, burunny sokup beren günwataryň
güýçlerini, operasiýalaryna da peýat beriplerine Siriýede de ýene Hizbullah da ullukan rol oýnady. Ona şu datlary gödüňünde tutsak, gün watar häzirki Iranyň dini rejimini gollaýandyr diýsek bile mene dogry däm kadijek bolýar. Allah murat, sen o taraftan o seyirli seyretdiýäň, men başga bir taraftan seyretdiýäň da mesele yani. Bakın Amerika görünüşde şunu ýaly. Amerika şoň peýdasy çiň boldumy ýara ony. Amerikan bir sebitleýin uzun ýyllar bir zatlar var, stratejisi var, strategiýa. Şol döwlet Irany goldaýyn, şular burada gowy ýaşasyn, menki bolsun niweden o. Şonuň galmagy sebitleýin näme netije çykarjak? Birinciden şunu aýdyn. Talibanla savaşda var, Taliban savaşlarında İran Amerika'ya hem kömek etti. Kaçıp gelen uçakları, zatları ol gizli çıkarmayalar. İkinci, Saddam var, Saddam yesa Hüseyin. İsrail'in en ol düşmanı şodu. İran şonla uruşturdular sonra da Amerika'da gelenden sonra İran'ı verdi. Bağdadi. Yönü bular yeni bir taraftan İran da Çin'ni elip, şurada o tayda olar bir şu sebitleyin bir radı ormalı, denge ormalı. Araplarım katı gitse çeker yalvar güç gerek, Türkem gidenle çeker yalvar güç gerek. Ondan sonra doğrudan sol Araplara Filistin'e kömeği bollu mu İran'a? Şu barbaryan siyaseti söyle. Arapların özgürlük kurulması var şu tayda. Ol Abbas'ın liderliğinde. Şolun özü oňuşýa, biz oňuşmasak İsrail gün-günden öňe gidip barýar, köprek toprak alýar diye. Olar oňuşýak wagt bu baryp uruşdurýar. Araplaryň özü oňuşmatyka sen kim, sen nerden barýar? Näme maksat, näme peýda bilen? Buların hemmesi şüpheli. Ýöne bulary bilip etýän maksat değil. Yani sizin aýyşyňyz ýaly, meselen şol bilip şu gowlugy çiğne edilýän zat değil. Ya İran men barıp şu Amerika hyzmat edeyim diýip eden o. Olar şoňa seyretýär. Şoň barýan ýalňyş ýoluň özü bize peýdaly. İslese de islemede de. Şonu ýaly seyretýärler. Ondan soň netijeni alamazda birinciden dünyada şu an İslam'dan ýigrendi milleti. İslam'dan ýigrendirdiler. Hemişe Arap güýçleri korku gidip Araplara zat satýar Amerika şu an. Silah, yarak satýar. Köpler. Olar nähili gerek wagtyny şatranç ýalyşor. Gerek wagtyny goýýarlar, gerek wagtyny alýarlar, götürýärler. Dogry. Amerika tarafam durýar bular. Baş kaldırýarlar. Amerikan ilçhanasyna basdylar. Amerika getirdi sonra öz başına bela. O dogry. Ýöne olar var, muny ýaly seyretdi. Olar biraz ýokarrakdan seyretýärler bize göre. Şu samsygam bolsa şoň samsyklygy soňunda bizim peýdamyza bolýar diýerler. Düşünýär. Hakykatdan hem global derecede sen siýasat alyp barjak bolsaň, has öňden görjülükli strategiýaň bolmaly. Şu gün bilen pikir etmän ýertir bir gün şu imzal üçin şu rejimden bize region boýunça näil bäkfitler, näde balansy taklamak. O balansa itjak bolýan ama deňe öwrenmeliňi saklamak. Ýa-ni kaýdyşyňy ýaly Türkiýe gatrak gidip başlasa İran kuş görmeli ýa-ni ýa Araplar gatrak gidip başlasa onda da İrany kuş görmeli. Allah murat şunu goşaýyn bagyşla. İran gaty mezhepçi bir ýurt. Diňe şaýlygy bilýär. Biz de sunni bolmasak oň eline näme çekýärmi özü kabul etýär İran. Bir görüň şu wagt sebitleýin musulmanly uruşmaýarmy? Suriye'de musulman oluşuyordu. Yemen'de musulman oluşuyordu. Nirde görsen musulmanlar bir-birini kırıyordu. Haçanda merce İslam Cumhuriyeti Şia deyip onu kaldırıyor. O taraftan o sunniler var. Kim peydasına çıkıyorlar? İsrail'in peydasına değil mi? İsrail'in peydasına. Dinin aşağı açma peydasına değil. Yani global seyreden naydışın ýaly şunu ýaly peýda görýärler. Ýok onun gözüne karşına açyk değil olar. Hatta gün wataram käbir jurnalistleri ýazdylar da şol İgil Siriýanyň içinde girenle Siriýede uruş alyp barýaka
İgilin odaly bilen eýelen territoriýasy Siriýa bilen Izraýlyň arasyndaky terhet ýaka territoriýasy doly igilin eline boldy da. Şonda jurnalistler, Günwataryn jurnalistler bir zady bellediler. İgil tarapyndan niýe? Özleriniň din düşmany diýip hasaplanýan ýewreýlere garşy, Izraýl döwletine garşy ýekece okam atmadylar, atylmady diýe. Bolmasa igil terroristik hereket hasaplanýar, ganojoklar hasaplanýar. Ýöne şolaram şu Izraýle garşy bir ok atmadylar. Indi sonra gidecek ya. Eger Izraýl ýewreýler olar din düşmany bolsa, özleriniň esasy ganym düşmany hasaplayan bolsa bular Wahhabistler, ýankylar. Näme şin onu Izraýle garşy bir ok atanoklar. Üstesine ýene soň başga da maglumat peýda boldy. Şo igilin terrorçylary yaralansa Siriýa territoriýasynda şolary Izraýlyň içine ýakdy bejergi berdirip näkelýär diýip şo barada hatda Britaniýa hem käbir alternativ gazetler ýazdylar. Indi ýankay aýdýan adyna da gelýär da diýmek. Izraýl şonu ulanmaýan bolsa, o näme üçin Izraýle garşy onda hüjüm etmeýär? Diýmek Izraýl Izraýl musulmanyň üstü bilen oýnady otýar. Gerek ýerine Araga da onları kuşkurup otýar, gerek ýerine Siriýada kuşkurup otýar. Gerek yerine İran'a da kuşkurup otýar. Onun İran'a bir tarapyndan öz oýnuny oýnaýar. Olary görüp otýar. İran'yň razwiýetçiligi görüp otýar. Izraýlyň bu taýlarda eliniň bardygyny. Ondan İran'a maliyada Hizbullah'ny ulanýar. Hizbullah da mezhep boýunça Şii mezhebinden. Hizbullah da ana şu yumru bilse Izraýl yumurjak. İgilçiler yumurjak diýil Izraýly. Emma Hizbullah yumurjak. Sebäbi Hizbullah İran'ın ideolojisi boyunca işaret bir yere gidip barya. Ine bu bir tarapdan din agramlygy döre diýen bir tarapdan yankı Wahhabistler, Salafiler, yankı tünemeýän Al-Kaida bilen igilin düýbüni tutýan ideologiýa, şolaň ideologiýasy. Oň arkasynda Saudi Arabistanam dur, Kataram dur bulan. Hem Izraýl dur. Beýleki tarapdan hem şaýlar arkasynda da İran nur. Olaram ikisinde şol garşy durýan musulman güýçleri, diňe mezhepleri tapalymeseň musulmanlar da. Bulan üstünden hem Günwataryň Anglo-Sakson döwletleri tiň edip otýarlar. Olaram gerek ýerine hem Saudi Arabistany ýaralandyrýarlar, hem Izraýly ýaralandyrýarlar. Bulan barynyň ýaragy bärden bar ýa Günwatardan. Şular ýaly bir oyun oynanýar, gorhana öwrüli ýakyn bunda bar. Inni şu zatlaram bizim ikimiz hem düşünüp otýar, gözüňi tutup otýar. Ýöne birden inni İran'na häzir türkmenler mardy goýdy, bizim gene İran'daky türkmenler bilen şol rejimiň gitmegini. Indi şol rejim gitdi. Şaý militaristleriniň arkasynda durýan rejim gidýär. Yani Hizbullah arkasyndaki rejim gidýär. Indi olaň ýerine de dünýäge bir adamlar gelseler, olar elbetde Günwatar bilen gatnaşyk taklamaly diýip Günwatara gapasyny açarlar. Hizbullah'ny gollamazlar. Ondan balansam gitjek. Diýmek onu Izraýl bilen igilin täziri Al-Kaida'nın täziri güýçlenmegi mümkin bu taýda. Onu öýde gowluga getirjek bunu regiona. Merkez Aziýany el täzirini getirjek onu. Olaň häzir nemesi güýçlense, täziri güýçlense. Şoň üçin bir tarapdan gaýta bara. Şu hatta Orta Azia, Merkez Azia abanca kupun öňüne alýan İranyň häzirki rejimi diýip düşünüp bolýar. Bir gaýtaklaýyn pikir etsek, sebäbi olar Al-Kaida'ň ýa igilin Merkez Azia ornaşmagyny islemeýärler. Sebäbi oňa arasynda ýan kaýjyşmy diýäli? Hitler dur. Hem Saudi Arabistan dur. Olar gelýärse Merkez Azia bolaşsa İran bolaşsa. Sebäbi Türkmenistan bolaşsak Türkmenistan ýene bu lokal herhedi bar İranyň. Oňa da ýol bermek islemeýär. Üstesine Orsiýet bolaşsak. Orsiýet hem oňa gadaklanma bildirim. Şoň üçin soňky wagtlar biz näme görýäs? Orsiýet, Türkiýe, İran üçüsi ýygjamlaşdylar. Gatnaşyklaryny has ýygjamlaşdyryp başladylar. Bilşeňe diýäli üç döwletiň üçüsiň liderleri ýaňy ýakyn duşup geçirdiler. Şoň öňünde bizim geljegimizden onda nähil bizim begenmeýelim şoňa Türkmenistanlylar bir tarapdan begenip otýarlar, indi käbir oppozisiýa ýerler da bu ýanky kompleksden feretmeýärler da käbir adamlar şeýle bir tarapdan feredýärler da. Ay bolsun ýykylsyn İranyň rejimi diýerler da. Bolýa ýykyldy diýerindi. Bitdi diýeli. İranyň ana territoriýasyna geldi diýeli, baýdaklaryny göterip Günwatara tarapdar güýçler geldi. Ýöne balans etdi.
Ýanky atlar Serhedin üstajary häzir Türkmenistanyň içine, Täjikistana, Özbegistana, İgilin ya Talibanyň geçme kopu we adibem tonkuwatlar region boýunça hewit boýunça ekspertler alada bildirýär-de. Şu atlara öz yarama täsirini ýetirmezmi ya beğenmelim biz. Hakykatdan hem häzirki çalşasa, İranyň häzirki rejimi çalşasa, Türkmenistany türkmenler beğenmeli mi? Men häzir Türkmenistanň türkmenlerini gödäňde tutanmak. Biziň esasy häzir galadamyz. Türkmenistanyň ilaty beğenmeli mi şoňa? Häzirki bolup duran rewolýusiýa, rewolýusiýon hereketi İrandaky. Näme siziň pikiriňiz? Ştaýda men ardyna söz kesmeýini diňleýän şol üçin käzatlara bir işaret geçerim gelýär-de. Şol Lübnan meselesine deýin. Şu wagt Lübnanyň milletim islemeýär. Ol çörek gaýgysy kän kynçylykda ýaşaýarlar. Zat savaşy dewam etýär, ýani Hizbullah. Olam näme üçin İranyň dolarlary içine cebine kisesine gaçyp otýardy. Hemme zadyny İran berýär. Şol üçin olar hem razy däl bir wagtda olam milletem Lübnanam hem mesem ýa-da diýip şonam bir parantezine goşan bolaýly. Lübnan Libya. Siz Libany gödäňde tutýarmy? Lübnan şol zatda Hasan Nasrullah şol aýtýanlar şol Araplara garşy Näme Hizbullah halky da garşy diýjek bolýar. Hizbullahny gödäňde tutýarmy? Hizbullah. Ha, Hizbullah. Şollar İranyň pulu bolmasy etmeýär, şollar aýtjak bolýar. Hemmesi İranyň puluny ýep ýatyr. Şonu aýtjak bolýar. Soňra ýanky İranda nähili ütkejegine bagly. Rejimiň nähili ütkediljegine. Eger şu wagt biz Amerika biz rejimiň ütketmeň ugruny däli. Emma halk oňlaýyşy ýok, halk isleýär ütkemegini. Birinciden bir millet hiç wagt unutmaly-da, şo ýerdäki milletiň islegini de hökmen şol ykbalyna soňunda düşü milletiň islegidir. Belletýän ýöne siýasatlar näme etýärler şoň öz islegine görä olardy oýnaýa, o başga mesele. Şol üçin häzirki rejim şöyle ayagallı da näçe wagtda aýyrlarmy, ütgermi? Ya da bu da savaşa dönermi? Savaşa varıp yetermi? Garajdanny gurşuna getirmek. Men görýän bu mollama var, şu bütün insanlar kırıp öldürmeli el çekmeýär bolar. Suriýede bolşýaly. Sebäp bolar näçe öldürsek sowap biz jennete gitjek de ölsek hem jennete gitjek milletem cehenneme ýoşan ýalyr. Kelleleri var da bolar. Şol üçin bu taýda Kä wagtda şunu ýaly gelýär. Amerika men ütketmeň ugruny däli. Yo dilin ne diýbiler, ýöne näme üçin şu dilin ne diýen zada biz inanmaly? Dur. Dogrusyny aýtmaýar olar, ýetjek zada. Men başga bir mesele barjak bolýar. Olar eger alakany birden de ütkese şu rejim modern, azat, öz erkini oýlanýan adamlar doğrudan halka yürüyen adamla gelse olur hem batı tarafa gider Gülmatara hem özer gider yani ösüş tarafına halkına düşünüp gider. Yöne şol için onun kendi işine yaramaz belki de Amerikan'a. Hem o savaşlar ayrılsa, tehditler Araplara ayrılsa köp zat aytam özler birleşse sevitleyin musulmanlar onun işine gelmeye. Belki de Amerika için şular bunu goldamayın, onam az goldayın, birin şeyinep yok asıllar, İran şu duruşuna bassın. Şol için hem gowuryan ýaly hem basan maksadyny batyrmak başony soňunda. Äki uzaklayın düşünjäni aýtýanlar. On şu wagt şol İran şu taýy bir zady goşoýun, ýani özde gurunny giýitleriň bary ýogy 5 ýylyň içinde giýitleriň rejiminiň kuwatly bir rejime öwrülmegini 33-nji ýylda häkimiýet başyna gelýär-de giýitler. 38-nji ýylda da ikinji jahan uruşuny tudurýar. Ýani tutuş Ýewropa eýelik etmek ambisiýasyna başlaýar. 5 ýylyň içinde
Germaniýa nädip şolar ýaly imperiýa döwletini öwürli bildi diýär. Bolmasa birinji jahan uruşundan soň Germaniýa kontribusiýa töläp oturan döwlet boldy da ýeňilenligi üçin birinji jahan uruşunda ýeňen döwletlere Antanta agdalaryna kontribusiýa tölemeli boldy, pul tölemeli boldy. Garyp düşdi Germaniýa. Ýöne Hitler häkimiýet başyna geldi bolýan, birden Germaniýa özüniň bergilerine de garamazdan ullokan kuwatly ykdysatda kuwatly hem militaristik bir döwlet öwürlüdür berdi da. Soňam SSR çoldy Sovet Soýuzynyň üstüne. Indi şonda ekspertler aýdy, hatda kitap ba, ullokan kitaplarda ýazylgy. Şol Germaniýanyň nemis faşistik rejimini şu derejeye ýetiren günwatar boldy, Amerika, Britaniýa boldy diýerler da. Oňa faktlar amma näçe maliýeleşdirildi, tehnika taýdan uçurlarynyň hem divigitilleriniň hemme zatlaryny Amerikadan getirilip gurulan zawodlar hemme zatlar. Indi soňam bular näme üçin onu östiripdirler? Ýani şeytany. Bu şeytany beýleki bir şeytany bazaplanýan bolşewik rejime garşy gönükdirmeli, uruşdurmaly, ikisine myskyndan gaçyrmaly diýerler. Da ýanky diýäni de bar ýanna. Goý çakmışlanlar öz aralaryna o öýler askyndan düşdünler. Bir de amatly diýerler da ösüş eger şo dady häzir Iran ýöz häg etdiň bir ullokan kuwatly demokratik döwleti ýurda ýankaýdyşyňy diýäli. O dogry ol nimeden çykyp gitmegi mümkin kontrollukdan. Sesiniz biraz ket. Näme? Dogry eşdilýär. Näme çykyp gitmegi mümkin. Güýçli döwlet bolsa ola hem garaşdyrna sen gulawatsmaýa da kontrolluňa. Bu hiç tarapda. Ýanky bu şu nemisler bilen bolşevikliň hem çakdaşdyrylmagynyň aňyrsynda bular bir tarapdan hem Stalin'e kömek berdiler. Ýene guruş döwründe Sovet Soýuzyna kömek beren hem ýene Amerika boldy. Ona bir el bilen nemislere kömek berip otyr, beýlek el bilen hem Sovet Soýuzyna kömek berip ikisini hem soň çagşatdy, ýöne gally da Sovet Soýuzyna gally, belli bir wagtdan soň Germaniýada gally, ýöne belli bir döwürde şolary dol askyndan düşürdiler da. Şon ýaly siýasat bar, onu biz boyun almaly. Olarym bähli oynýar da. Ýöne indi ýanky mesele gaýdyp gelýär. Indi nähili ýagdaýda Iran, nähili ýagdaýda bolanyna birini biri gazaklandyrýan da ýene gaýtalaýan Türkmenistan. Oňa barjak men. Men oňa da barjak. Ýanky sen öz gurrungysyna şuna moşel Iran bilen Irak sowuş etdiýär tekke diýil. İki tarafam boldy ýalyr. Näçe sowuş köpeli uza berse yaraklar köprek saçyljak. Hem de iki musulman ýurt çökjek. Suriýany köp wagtda Amerika zatlary gollamady. Ýani Beşar Esed'iň öňüne durallary. Sebäbi oň peýdasyna şol sowuşlar köpelip gitsin, hiçbir darasyn. O bir tarapdan Kürt döwleti gursun Amerika beýdi. Oň özüne öz alyp barýan siýasatlary bar. Onu Iranyny da şunu ýanlat düşürip etmek mümkin. Bir tarapdan goldy, onu bunam goldy ya balansat ya saat bolsun öýler birini ýetirýsin çeýnerler soňunda da maňa galsyn bolýar da şonu ýaly. Siriýanyň içinde de Siriýada da Kürtler goldy ya Amerika bolýan ýöne onam näme üçin goldy ya? Türkiýany aslyndan gaçyrmaly. Türkiye NATO agdaty bolsa boluversin, ýöne Türkiye Erdoğan'ın ýol başçylygyna kädir ki Türkiye gaty öz başlyk siýasat alyp barýar. Olar Gunwataram diňleýänok, Amerikanam diňleýänok, Izraýlyňam diňleýänok, öz başlyk bir imperiýa bolmak ambisiýasy bar. Indi onam aslyndan düşürjek bolsaň sen Kürtler bilen oýnamaly. Şoň üçin so Siriýa ýumurlan bolsa, Başar Asadyň rejimini ýumurp bilen bolsa Amerika, olar Kürtlere gollaw beräk etdin. Siriýanyň belli bir bölegini Kürt döwleti etjekdi olar. Ýöne başa barmady, oňa öňüne aldylar, ýani Orsiýet goşully, Iran goşully biratlaryň öňüne aldylar. Bu taýda gaty uly çylşyrymly oýnar gidip otýar. Hem bu oýnyň bir bölegi hem Türkiýe'ye garşy, bir bölegi hem Irana garşy ýaly, ýene bir bölegi Orsiýet'e garşy. Şunu bolup otýar da. Şol siýasat häzirem dowam etýär. Kürtler hem häzirem öz jebitleri ellerini Amerika'da häzirçili zat berýär, yarak ýetirýär. Olara eğitim berip dur. Edil şonu ýaly siýasaty Iranda da gödegini almagy mümkin. Sebäbi Iranda da Kürtler bar ýene de. Şol üçin ol oturup birden zat etmeýär. İran peýdasy üçin ştaýda demokrasi bolsun, halka ýüregi onu ýaldat ýok. Halkyň öz ýüregi, şo milletiň öz adamlary ýüregi ýa.
Birinci dereceden biz ýaly türkmenler şo ýerde ýaşap ýörüs. Türkmenleriň iki kıyınçılığı var, bir ulu kıyınçılığı. Birinciden esen türkmen ip gurulýar. Yani ayrı tutulýan, uzak tutulýan, yani wezifedenlerken haklardandır, sosyal, siyasi hukuklardandır. İkinciden bilişiňiz ýaly Eýran hökümeti özür mezhebi hökümet, mezhepçilik diňe şaý çoň uğrunda şol üçin türkmenleriň sünni bolandan o tarapdanam türkmenlere gaty zulümler bolýar. İki tarapdanam. Bize eger bir sekular bir döwlet bolsa, en azından milliýet tarapyndan bize zulüm bolýar. Emma dini olany iki tarapdan bolýar. Şol üçin muň gitmegi birinciden bizi begendirjek. Biz türkmenler gaty begendirjek. Türkmen Zahran Türkmenlerini, Eýranyň Türkmenlerini Gaty begendirjek. İkinciden hem zada da gat täsiri bolar. Sebebi Orta Asya'dakiler hem görür. Bir diktator nähilde bolsa soňunda dewam edip bilmeýär. Diktatorlar orta galdyryp bolýar. Ýöne halyk şonu direnmeli. Halk devam etmeli şol göreşi. Bir kide gurulwadyny gorkup gaçmaly. Inancına iman getirmeli. Inancın ýoluna can vermek, razy bolmaly. Inancını ýençilmäge, zindana gitmäge. Sebebi şol, sen şol işi etmeden hiç wagtda netije alyp bilmeýän. Türkmenleriň atalar sözü var. Bulanmasa durlanmaz diýär. Bir gerek bulanmaly bolýar şonu durlandyrjak bolsaň. Ýöne bilişime görä, bagşlan ýene de söýdüňiz bölýän. Bilişime görä şo türkmen tähraly türkmenler häzirki rewolýusiýon hereketde gatnaşanok diýip maglumatda sizem öz çykyşyňyzda da bir emeňizde belläp geçdiňiz da öz kanalyňyzda da. Näme türkmenler, türkmen tährady türkmenler özlerini gaty passiw alyp barýarlar, asla hereket edenoklar häzir. Näme? Yok, şunu ýaly, o sebebi o däl. Türkmeniň öz tebigatyna var şol. Türkmenler men bir gerek bir programda şonum açıkladım. Bir 3 hafta öň Türkmenler hem işe yankı 100 ýyl berdi şu yerleşik şäherli bolup ýaşap ýörelleri köplen çadırda atda alaman edip birden savaşa gidip gelen millet olar zady ken öwrenşmäpdir organize işlerini. Guramaçylyk hareket edip hareketleri. Guramaçylykly hareketi. Sonda kemçilik var. Şu Türkmenistan'da da bizim Türkmenlerimizde de Türkmenler öňki ýere 40 ýyl 43 ýyl mundan öňüm şu rewolýusiýa bolanyna koşulmada haçan şu döwlet ýykylanyp birden galýar Türkmenler. Şeýleýdi. Haçan wurha-wur bolanda galýar Türkmenler. Uruşmaly bolsa. Ol guramaçylykda zat ýok. Ýöne şoňa da garamazdan bir ýerek ýanky türkmenler bir galdylar. Yani 2 hafta öň hükümetde galdylar. 150 adamla tutuldy. Küçükçana gyýdam içinde bardy, gelin gyýrlar. Olardan biz görünmek wagtynda. Soňra oňa reaksiýa bilip türkmenler bir köçe çykmaga zat berdiler. Beýaniýe berdiler. Şondan sonra çıkardılar şolary, içeridekileri. Türkmenlerin hareketinden korkup, ondan Türkmenlere olar çıkandan sonra bolýa etdiler de. Hem işe sebäp Türkmenlenki kiçiňrek şäherde ýaşaýarlar, ýa belli bolýar hareketleri. Türkmenler şol üçin iň soňragyna goşulmaly bolýarlar da. Öňden gitseler olar gitjek gaçak ýeri ýok. Biter meselen olar siyasi bir yerin Kürtliğin arkasında o dağlar var, dağa kaçıp gidiyor. Arağın Kürdistan'da kaçıp gidiyor. Buluşluğun Pakistan mı Afganistan'a kaçıp gidiyor. Bizimki kaçıp gitsek Türkmenistan olan öz el ayağımı tutup öz verecek İran'a. Bu da atlarım tesir etti ya da. Şol sen yaşayan coğrafyanım tesir etti ya. Ol kuromatçılığım tesir etti ya. Türkmen ýöne öňküde de şonu ýalyr. Türkmen garaşyp ýatýandyr hemişede. Wagtynda gelenine de birden alýandyr. Indi Türkmenistanyň türkmenlerini şu saýuldar bile bäri gaflat ukutynda ýatyrda. Ol şu ukut sebäplem Saparmurat Niýazow diýip bir diktator döretdiler bar Haramzada. Soň ine beýlekde geldi Gurbanguly Berdimuhammedow diýip näme üçünjüsi geldi. Hemmesinem şu üç diktatörün üçüsine mine uklap gaflap ukutunda karşılap otyr, şoňa ýol berip otyr. Oýunjak bolanyk, bidem oýurjak bolup taşyndan hem gaýgyryp görýär, her zat edip görýär, düşündürýär hem
kanun hukuklaryny düşündirýär. Hatta şu canlar üçin howply däl zatlara etdirjek bolýarsa, sebäbine Irannaki rewolýusiýa seredýän bolýan häzir 150 töwereg adam ölen bolsa, gany öken bolsa, mundan ýöň siz aýtdyňyzlar 2000 töwereg adam öldi diýäňizler. Ozalky çykyşlarda. Ýöne adamlar şonu da Iranyň halky gorkup oturanokda, ay men plan, men gana garyndaşym gitdi, ýa-ni plan şu adam gitdi, menem şolaň biri bolaýmaýyn diýip. Canlaryny gurban etmäge taýýar bolup çykýarlar. Emma biziňkiler kellesiniň bir gylyny gaçyrjak däl. Bir gylyny gaçyrjak däl. Maslahat berseňem, hawa men barsam, men çagyrarlarmy diýen zora wada. Hawa bolýar sen çagyrypdyrlar, gelme diýerler, sokulla otur diýerler, haýwat atarlar. Ana şoň üçin sen oturjakmy hukugyny eliňden aldyryp, ha onda näme bolsa boluversin diýip şeýdip oturjak bolan onda näde özgörtjek ýagdaý? Özüňem nägeýle? Özüňem çörek tapy bilen ok, aýlyk ýok, çagaňy pul urady bilen ok, çagaňy okudy bilen ok. Hawa ýurtdan çyka ýygyna getirilen ok, ýygyna getirseň ýurtdan çykar bilen ok. Şeýdi oturýardyň, ýöne sesiňem çykarjak däl. Öz-özünden bolmalymy? Öz-özünden bolmaýanyny görüp oturýar. Indi Türkmenistanyň halky şu taýdan ýa-hili bir tapak almalyny goňşy Irana bolup duran wakalardan ödem bu wakalaryny ýan kaýdyşymy diýär onlar çyl dowam edip dur. Iranyň halky bir galýa basylyp ýatyrlýar, ýene biraz jemin alýar-da ýene galýar. Garlýar, ýene biraz jem alýar-da ýene galýar. Bu soňam ýok. Şu Iranyň halkynyň diýän men pikirlenýän näken şu jagada şu Iranyň halkynyň şu edermenliginiň diýän bir 5%'ini Türkmenler görkese rejim gidýär, Türkmenistan'a gidýär, Türkmenistan'da olar ýaly berk rejim ýok. Türkmenistan'da olar ýaly berk rejim ýok. Bulan diňe bir tohum bolup otyr. Bulan arkasynda durjak güýç ýok. Bulan mehemete mädir bulan diýen nesdedi bersin. Şular hel büdürese batyp diýipjek, şulaň mehemeti, şulaň polisi, şulaň öýleri şu tohumy gyrjak şular. Ýöne häzir bulan öýleri bir zadyň başlamagyna garaşyp otyr. Olam başlanyk, onam halk başlamaly, halkam otyr. Mehemete şolary deredi, ýani başlaň diýip. Polisiýadam şolary deredi, halka deredi. Halk şu tohumyň arkasynda durmaýar. Berdi Muhammedowyň tohumynyň arkasynda durmaýar. Bary bigar boldy şu gün. Ýöne indi halk nädip halky oýarmaly? Nädip şolary görürler real etmeli Iranyň halkynyň hereketinden. Diňe näme maslagatyňyz bar bilemok. Berk boljak maslagat barmy şu meselede? Allah'ım rahat dostum, bu kän her bir milletin şertleri tapawutlap bolýar da biri. Aslında Türkmen katıp edermen millet. Tarihte de hem şu devletler tikip devletler döndüren millet. Ýöne şol Göktepe Savaşyndan ýeňilenden soňra komünizm devletinde Türkmenler gaty zat edipdirler Türkmenistan. Kellelerini vurup yaman gorhok geçirdirdiler. Bir gorhoklygyny diýmeýin. Siyasatdan gaty uzak saklatdylar da. Dünýä garaşlaryny kiçeldipdirler. Aşratyllar menden jawap Türkmenleri diýende de ýene ben görüşime aýtýan aýtmaly bolýar da. Her kim öz işini ettin şu derecede. Ýöne Iran ýaly ýerde o derecede zat bolmakda. Her hilde en kyn şertlerde de millet sözüni aýtdy, gazetlerde ýazdy, daşary ýurtlar dinledi. Bu mesele var. Birem esel Türkmenistan'da zadyň hem kemçilik kände, opozisiýon tarabynyň hem kemçiligi bar. Mesela Iran'da bir näçe aktiv daşary ýurtdaky TV zatlar var, kanallar var. İran International zat ya giýje uny diýýärler, program berýär. Hemme zady aýdy otyr. O sen internet kesseň millet onu görýär. Ol herekete salýar da. Türkmenistan opozisiýasyndan näme bir Azat radiosu var da. Olam bir zat bir meşwerlere bir çekdirek urak berýär. Ýöne ýanky mesele var. Ýanky mesele şu aktivlik, fiýat aktivlik meselesi. Kän zady ýerjek bolýandyr. Kän zat. Onu bir mesele bolup bilmeýär da. Şol üçin bir daşar ýurtda şu telewiziýonda atlarga güýçli bolmaly. Milletin düşünjesi men ösmeli bolýar. Ol komünist döwrüne 70 ýyl bir wurully, ikilenjem 40 ýyllap, ol 30 ýylla o goýdy üstüne o millet nädip ösmeli otaýda.
Münýaly ýetişende ynsallar he ki özüň hem aýdyşyň ýaly mankurtlaşdyrma diýilýär-de. Şol döwletiň işine ýaraýar. Kändaşlar ýurda çykmaklaryny islemeýärler. Şol üçin öz-özünden bolmaýa düşünje medeniýet ösmeli, bir de ynançly ösmeli. Öz maksadyna sen bir hereketi başlardyň. O başta bir näçemden nanasalar beýder, şeydir, o bar. Ýöne sen dewam ediberseň, sanyň köpeli berse, olar agaçyk bolup galýar. Sana ýetişmeýär. Ýöne 10-10 ýaş adam bolsaň, bir 40 ýylla odan ýok berer. Bu zatlarda hemme şäherlerde bile galmaly bolýar. Şu harby güýçler ýetişmeýän galsyn. Olam soňunda sen oňam dogan arlaşma, dostwa, adyba, olaram milleti urup gençip öldüresi gelmedi. Olaram halka tarap çekilýär ýoşu. Eýranda da çekilip otýar şu wagt. Bir de ýa-ni goşşakladım ma da halkyň aktivlik meselesinde. Bizin Sovet Soýuzy döwründe gaty köp milletler bir döwletiň düzüminde ýaşatdy. O näşe respublika bolup ýaşadyk. Ol respublikalardan daşaram kiçirek milletleriň awtonom respublikalar boldy. Ýöne sede diýen bolyn şolaň içinde teňeşdirip görýän men özüm käte. Bolýar şunu Sovet Soýuzy Sovet ideologiýasy bize şeýle täsir edipdir, bizi bir passiv edipdir, tiýatratdan üzüňeleşdiripdir diýeli. Ýöne näme üçin Sovet Soýuzy dargady bolyn? Bu wara bir käbir milletler edileýäjitmeýäjit ýaly öz hak hukuklaryny alyp başladylar. Pribaltika döwleti öýdi bolan gitdi. Entek Sovet Soýuzy dargap ýetişmäkä gotaýda rewolýusiýa boldy bilýändiňiz, eşdendiňiz. Litwa, Latwiýa, Estoniýada. Olar öňürti başladylar. Entek Soýuzy dargamaka başladylar. Ondan Gürjistan rewolýusiýasy boldy. Gürjüler ayaga galdy. Azerbaycan hatta ayaga galdy. Gargazlar ne biz duul degişir koňşuýmyz. Gargazlar näçe rewolýusiýa etdiler 91-nji ýyldan soň. Bir prezidenti gatyrak gidip oraya gümün çekýärler köşküni batyp alyp. Beýleki gatyrak gidip oraya 10 gümün çekýärler. Halk ayaga galyp aktiv. Ýöne türkmene gedek gelýär boly. Ana gadaklara çenli rewolýusiýa edip ber. Ýöne gel türkmenler şeýle bolup çykaýar da. O näme üçin ol Sovet Soýuzynyň eden täsiri aly böyle türkmene şeýle gatyryp ýaramaz täsir edip dur diýip ora bir çykýar. Ol hemçe deňgire täsir etmeýändir. Ya bizim ödümüzde de bir zat bar olaymasın kiravat näme diýär? Mert ödünden görür namart ýollaşyndan diýär da. Bizim öz kemçiligimizden bag olaymasın biz millet gör derejesinde. Bizim öz genetikamyzda bir zatlar bar olaymasın. Yok, o Allah bak genetikada bolsa onna Selçuklu imparatorluğu kurup bilmedi Türkmenler. Ondan näher 1000 ýyl geçti. Ondan näher 1000 ýyla golay wagt geçdi. O yok, ondan merde de var hiç wagt o Sefevilere de baş eňmeýänler. Ya şu ýyl öň. Rıza Şan öňünde de durdu Türkmenler. Iň soňunda ýeňilen millet ýene Orslan garşyda Türkmenler boldy. Känem öldüler. Can berdiler. Hemmesi yeňilli. Gazaklarym orslardan yeňilli, orslan düzümine girdi. Özbekler orslardan yeňilli, orslan düzümine girdi. Azerbaýjanlar orslar hemmesi orslan düzümine girdi. Ýene şo sora gaýdyk gelýän. Yok. Bir mesele var. Dur häzir ona gelmedik. Hemmesi yeňilli dogry. Türkmen de durdu ýöne. Şuňki al garaşyp durmady. Gelin alyň nämedi? Doğru diými? Soňçy savaşdy. Yani her bir insanyň etmeli, öz milletini, öz ýurdun, toprağyn goramaly işi Türkmen etdi şonda. Inni men ikinji zatda bir aýdyp geçen meselem bardyr. Türkmenler o döwürde atly, çölle gurşýarlar, çadırlaryny ýynap gitýärler, başga ýerde gonýarlar. Hawpdan atdan daş saklaýarlar özüni. Ýeňseler alýarlar, ýeňmese de çadyra göçüp bilýärler da. Ýöne 100 ýyl bäri o çadır ýaşaýyş taşladylar da şäher ýaşaýyşyna girdiler. Häzir türkmenler şol şäher ýaşynda nähili guramalaşmaly, nähili birini tapmaly, şonu tapany bilen oglary. Şo sebäbi ola konda atlaň biri şol. Özbekistan ýene de öňden şäherli gadym tarih o taýda bar. Adaplar orta ýakynrak. Türkmenler bolsa köplençe şol akly ýaşaýyş.
Men şu wagtdan şonu görýän türkmenler şu wagt mesela Türkmenlerde ayağa kalmazmy? Ýa-ni öten ýyllar galla türkmenler, Türkmenlerde. Bir türkmenin namusyna diýýär biri, partiýaň biri, ýa-çe ular kümmetde savaş çykdy. Durdularym. Näme türkmenin zady bir duyga gelmeli, bir joşmaly, bir damaryny basmaly. Şonuna galýar. Şol kadym zat ba türkmen nädirem. Şonda da birden üýşýärler, bir ýer savaşýarlar, gitdi alýarlar, sonra da öýdleri oňşonok türkmenler. Taýpa öýdleri uruşýarlar. Çok gurumaçylyk şäherçili, şäherde ýaşaýyşdy. Şu 100 ýyllyk gurumaçylygy biz näýili gurmaly? Özümizi adapte edip bilemizok täze dünýä bilen. Şoňa barýarmy kadiýa? Şol şeýle biz sarwadarlyk durmuşundan düşünce kalmaly, medi kalmaly, täze ýoly, täze nesiller nähili gitmeli. Şonu dünýädäki bolýan hereketler öwrenip şoňa göre gitmeli. Şonu ýol bir de şol bir birleşse bar halk bir birleşmesi kyn bolýar da. Şonu bir birleşenden zor ony zatyp bolmaýar, saklap bolmaýar şonu türkmenleri. Yani tak biz yani käwat şeýle de pikir gelýär da ya bizim tak yani ol ortasyr döwrüniň apşyny ýa guruluşy var da nemeti jemgyçilik guruluşy feodal jemgyçilik guruluşunda bizimkiler bir türkmenlemede öýle bolşurak geçdi da ony ýan kaýşyňy däl çöllü ondan oňa göçüp gonyp Garaýda ýaşap Garaýynam näme bir düýäň üstüne ýükleýär bugün bu taýda ertede başga ýerde erkin durmuşda bir guramaçylykly oturup ýan kaýşyňy däl bir şäher durmuşyny görmedik. Inteke nidem öwrenşi bilenok. O şäher durmuşy diýme guramaçylykly bir modern ýaşaýyşda. O modern ýaşaýyş, hem modern düşünje, o ýaşaýyşyňam diňe ýamaňa täsir edip gurýar. Ondan şo jebitlige getirmeli bolyn. Bizimkilerde intiham şo jebitlik görýän nokta şol geçmeli ýani evolüsion entek ötüş ýollaryny geçmedik golaýmasyn birazjyk bizim tek beýleklerden ýa-da galýan bolaýmy şo meselede. Alyp dur awar şoň näme bir adam bir ýolu da şol aşar ýurtda şo telewizion kanallarynda köpeltmeli şolam gaty täsiri bardyr. Sebäbi halkyň öýüne girýär, şo taýda düşünje, pikir, medeniýet atlar berip bolýar halka. O tarapda güýzatda hayallar türkmenlerde. Onam İran'ın özünde onlarca Türk kanal var İran farkını beri oti al hem ben görü oti täzir alýar. Türkmen o da adam ýok. Türkmenne tebi hökümetem şol urda gatyly tagalla edýär da internetimizi ne kesip otyryny diýip bir kunlukda tutuş şäher ýurt Türkmenistan dowlugyna diýen ýaly internet meselesinde izolasiýa halyndy. Daşky dünýä bilen internet gatnaşygy häzir ýok diýen ýaly ýagdaýa ýetdi. O telewizionyada adam näme şu internetiň üstüne görýär da bizim ýaşlarymyz görjek boldy. Ol bar Sputnik nemeleri bolyn, olam näme bir tarapa gönüp dursaň ya diňe türküňkü tutja partiýine düşünen oklar köp kişi görseler diňe ya türkü görýärler ya ortaňkyny görýärler da. Aber dünýä global derecede bir aňlaryny ötürýär ýaly köp türlü neme de ýok da. Üstüne de ýa hökümetem elinden eline diýär häzir. İnternetten alyp bolýar maglumatlar onam kesdi. Şonu bilip otýar. Ine şu bizim rahat bolanda kesip bilmeýärler da yani Sputnik bolanda kesip bilmeýärler ol doğru televizyon geriye İranlılar hem kesip bildi. O tarafı var. Ondan şu zatlar kurulmalı bolýar da. Şonu olar kesişek öne senem her yerden öz kanalyny açyp dursaň her kim bir-birini degmek ýerine her kim bir televizyon gursa özi. Bir ana şu meselede de yine bir zat ba, yine bir zat. Döwletlerem eger milletin sesi çykmasa her yerden aýdyp durmasa daşa ýanky gün matardäki döwletlerem olaram öz peýdasy da birinciden öz peýdasyna şol üçin rahat gatnaşýarlar. Şu döwletlere de täsir oýmaly, täsir ýetirjek bolsam döwletler däl şoň milletine täsir ýetirmeli. Milletiniň aşar ýurtdaky milletlere bolýan ýagdaýlar düşündirmeli. Şolla şu ýerdäki ýanky azatlyk insan haklaryna ähmiýet berýän şöyle sınıflardır, toparlardır. Şolary düşündirip şolaň üstüne öz döwletlerine täsir oýmaly. Şonýal hereketler bolmaly bolýar daşarda. Indi bizde ýanky ýene bir ýetmezçilik var. Siz aýtdyňyz ine İranyň içine
daşary ýurtdan efir berip oturan telekanallar we pars tiline diýäňizde on döredýänler kimler parslaň öldürdi da onu maliýeleşdirýänler kimler esasy agla başa baýrak pars biznesmenleri, İranlı biznesmenler, daşary ýurtdan fond alýandyrlar, olam düşnükli. Ýöne alýarlar. Şoňa da ne biziň hem şu daşary ýurtdaky oppozisionerlerimiz biziň özümiziň hem ýagdaýymyz ýok da birinciden bizi gollap oturan bir ýetişik bir baý biznesmenler zatlar ýok. Telewizioniýa derejesinde zat töreder ýa-da telewizion gaty köp boladyr ýa-da ol telewizioniýa derejesinde bir zat töredýär ýok. Onuň ýam milyonlarça dollar pulun gurrun edýär bu taýda da. Ondan fond almak meselesinde de bir daşary ýurtdan bir de bir gollaw berer ýaly bir fondlar hem ýok. Olara näde ýüz tutmaly, olara ýüz tutulanyny olar etjekmi kömek. Olara da iş görkezmeli. Olar biziň häzirkiçe işimize baha berip, size kömek bersek bolýar diýjekmi? Ýa-da olar Türkmenistanyň içindäki rejim bilen hem Günwataryň gatnaşygy meselesinde de bir giden sorawlar bar. Türkmenistan rejimi bilen Günwataryň hem hyzmatdaşlyk edip oturanyny görýärse, köp bagtda. Bir kanun oturýar prezident öňkü kakasy bir kanun oturdy. Konstitusiýaň düzgünlerini bozup, olara hiç de diýen oklar. Günwataryň ne guramalary, ne hökümetleri. Onun bularan bir de şula ýagdaýda kömek berjekmi, bermejekmi? Ona mullukan sonra bolupdy. Diýmek bilen arasy gowy ýaly. Arasy gowy bolsa ýanky ýanda adyny da bar ýa. Iranyň rejiminiň durmagy Günwatar üçin bäkbildi diýäňiz da köp bagtda. Olar sözde bir zat diýär, işde başga da diýär. Türkmenistan wagtynda da edil şolar ýalady görýär. Bular sözde tanqidlan bolýarlar. İş ýüzünde bulan ne bank hesabynda oňdurýarlar. Hemme pullar Günwatarda. Ne bulara sanksiýa girdi diýerler. Ne Irana girdiler. Emma Türkmenistanyň rejimine näde çen 30 ýyl bäri girdiler. Ne bulara bilen gatnaşygyna, öwdara gatnaşygyna piýasy berýärler. Delegasiýalary gelip gidip dur arkaýyn. Ýurtdan bärileri gelip bulan Amerika bar ýa. Şu atlaram görýän de bar bir hili. Bulara şulardan ne kömek hantama bolsa, bulara görkezip oturýar. Kimin arkasında durýanlyklaryny diýen pikir gelýär da. Diktatyryň arkasında dururlar bular diýen pikir gelýär. Indi şu ýerde ýanky aýyp geçişmi ýaly olar döwletler gatnaşýarlar. Döwletler hemişe öz peýdalarynyň ýygyna. Ýöne dünýäde şol azatlyk ýolunda ýa insan haklaryna ähmiýet berýärler. Mysal üçin dünýäde belli sunawçylar bardyr. Kälerde görýän Türkmenistany aýdym aýtýarlarda milyonlarca pul alyp gidýärler. Şolary eger öz ýurduny belli bolsa, tanydylsa şol adamlar olar biýagyr etýär, ýazýarlar gazetlarda. Hatta şol adamlar täsirde köp bolýar. Sunawçy aýdymçy bir ýerde dile getirýär, şeýle bolup duýsa biziň döwletimiz şu iş etýär, gatnaşýar boldy ýa şolar diýip. Ondan şolaň sözüniň gaty täsiri bar. Sebebi ýöňde bir saýlaw boljak, ol milletden ýene da ses almaly. Ondan gorkýarlar da. Şol üçin birinciden biziň sesimiz çykmaly. İkinciden biziň sesimizdin öz aramyzda da daşary ýurtlar şon ýaly sınıflar, şon ýaly toparlar, şon ýaly adamlar dünýäde belli adamlary täsir ýetirjek bolmaly. Siýasat adamlar diýmeýän. Sunawçydyr, ýazyjydyr. Ýön dünýäde bellidir. İnsan haklaryna baha berýän adamlardyr. Şolaň sözler gazetlerde çykýandyr. Onun şolaň sözler döwletlere täsir etýändir. Köplen şolaň üstünde durmaly bolýar. Diňe döwlete seretsek ýok. Döwletler öz peýdasynyň ýygyna şu wagt Irany şu wagt goldap durlarda her ýerden saçyn kesýär da anlaýan allar. Biri danky parlamentoda milletvekili, deputat, birisi aýdymçy, biri ýazyjy. Şol döwlet adamlaryna da zat etýär. Şu Joe Biden'dir başgalary täsir ýetirip otdy. Bir tarapdan bular ertesi gün bize ses vermez diýip olardan gorkýarlar. Bir tarapdan öz alyp barýan siýasatlary türkmenler hem hökmen şolaňsa täsir ýetirmez. Bir. İkinci ýok, olar beýtýär diýip ýazsaň bolmaýar. Plan ýazmaly käbir döwletler bar. Mesela men bilýän İsviçre'de dahi şol insan haklary diýip aýrylýan budjeler zatlardan telewizyon açyp bererler bar şu Iranlar.
ya Birleşen Millet'in öz ya Amerikan bir buçeti bolýar şu milletler arasynda insan hakları diýip aýyrýan. Şolardan hem alyp bolýar. Azat radiosynyň özüň pulun kim berýär oturup özlerinden çıkarmaýar ola. Yo, Amerika berýär. O şoňa o bolýan da ol hem ýerde bazat muny bir tanqid edibem aýdym bir tebii zat. Şon ýaly telewizyon gerek köpmen türkmenlere telewizyon gerek. O Türkmenistana da gerek, bize de gerek, Awganistana da gerek. Hatta el ele üýüşüp bilelikde de etip bolýar ol işleri. Ol bir telewizyon 100 radyan yerine gowdur, internet yerine gowdur. Oňam täsiri bar. Bir ol aýtýan insanlaryň sana täsir etmeli. 2 şol bolandan sonra halkyň hem düşünjesini artdyryp bolýar da, artdyryp bolýar. Birem şu dünýäde bir ýedek ýaşajak, erkek bolup ýaşamaly. Moğol nefesiň aýdyşy ýaly 40 ýyl maýa gedinçeň bütün bir ýyl nereye gidin? Türkmeniň şu taryhyny öwretmeli. Edermelligini öwretmeli, kimligini öwretmeli. Şu bir damaryn oýandyrmaly türkmeni, geçmişini ýatdan çykarýarlar da, geçmişiň şu orus bilen ýaşan döwrüm gadýarlar. Senin kanalyň goşgy ýazmaly, şu wagt aýdym öwretmeli. Senin kanalyňyzda şu tema boýunça goşuýuňyzy dinledim-de, şu ýanky diýen zadyňyzy siz goşga alypsyňyz da. Namart müňgede öler, mert birgede öler diýip bir goşgy alypsyňyz da. Ana şu diýanyňyz bizimkiler namart bolup müňgede öljekler, ýöne mert bolup mertlerçe birgede öljek diýerler. Müňgede ölmäge taýýar diýilen ýaly näme bar ýa-da gynansak da. Abdurrahman usta da jemläli gepleşigi gudawraga da çekdi. Men ýöne umytly seretýän. Umytly seretýän her bir zadyň soňy bir belli bir güni bardyr. Hiç bir zat durmaýar soňunda. Ýöne türkmeniň gaýatyň gujuryna men aty inanýan türkmenler diňe bir ýerini tapyp bilen ok. Bir üýüşdimi ondan sonra türkmeni şonda görmeli. Biz şu wagt 40 ýyl öňgörküz da bir türkmen bir üýüşdi, bütün döwletiň önünde durdular, 1-2 ýyllar şota ele geçirdiler. Türkmen aýdyşym ýaly guramaçylykda biraz hemişe pasiv bolýar, kemçiligi bar. Şonu oňarsaň soňra türkmen saklap bolmaýar. Şonu ýetjek bolmaly. Boranna Sağ ol, taňry ýatmaly. bolýa hormatly ilişler, hormatly dinleýijiler, İran'daki häzirki dowam edýän rewolýusiýon hereketler gowdalaňlar bilen baglanyşyk mesele boýunça asly İranyň Türkmen Sahrayl ülkesinden häzirki Türkiýanyň Edirne şäherindäki Trakiýa Universitetinde mollumçylyk edýän sungat ilimleriniň dosenti Abdurrahman Diýeji bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Söhbetdeşligim Allamrat Rahim alyp bardy. Meni söýüp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Sağ ol, Allah murat şöyle bizi ýatlap duranyň üçin taňry ýalkasyn. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.